gelmekten boşluğuna gittiler. Bu şırınsaz adam ýalym egerde, gorgollarda dörek kalbıma yetýär, ýadow ellerimden tutup kaldyryp, meni özü bilen dağlara eltýär. Eşdi otyn şol dutaryň sazyny, maňa tur diýip güýç beribän iterýär. Kalbyň penjiresini mylaýym açyp, ýadowlygy gözlerimden göterýär. Dinleýär, bular gelmedi. Ýerine ýetirýän Halifa Bagşy Mennat aheňleri. Giden geldi bular gelmedi. Mene safa gitti kömek etmene. Ulodollar geldi bular gelmedi. Hey kılanın mağrı yerden almaz mı? Hey giden gelmez mi? Ağlan gülmez mi? Ay ötenin geçenden sorsun bilmez mi? Özgözden geldi bular gelmedi. Enesinden ayrı yatmaz oğlurlar. Ya da havarı var mı ya? Bulardan iyiler. Aylanırmış aylar dolanır yıllar. Özgögüden geliyor bular gelmedi. Hey bilen bağımı kablardan iyiler. Hindistan'ı sevgiverli kılarlar. Malın satıp geldi bular gelmedi. Hey yetişti bir dolmaran, birinin yurdunu eyledi oyran. Hay birinin yarı irinle hayran gözü yolla kaldı bular gelmedi. Altımlık karar tapman yatman ey, uğrun tapman sorap gitmeli. Ay yerden sıda çıkmaz havaları tutmağa. Gözgögüden geldi ey bular gelmedi. Without hayırda sıda çıkmaz havanı tutmalı. Gözgögüden geldi bular gelmedi. Ay.
Aweri tebralarını zaman defterini acayip hatiraları bitildirýän Saýraýar Ülkem atly gepleşipdi. Acayip sesi bilen ýatlardan çykmajak hatiraları siz üçin döredip duran bagşymy dugun menna ahengeridir. Sag bolsun. Taňryl kılyn. Ahmada